Yurdumyzyň idare kärhanlar bilen bir hatarda Liverpool aýatynyň telekeşlerimi diýarmyzda giňden belenirjek şanly sene watanymyzyň garaşylygynyň 33-çylyk bayramçylygyna özleriniň münasip sowgatlar bilen barmagy maksat edinýärler. Ýokary zähmet görkezijlerine wesenýän hususy önümçilikden birim Türkmenistanyň senägetçiler we telekeşler birleşmesiniň agasy Asuda akym hojalyk jemgyýetine degişli bolan şiir ýa harit nişanly hususy kärhanadyr. Zamanamyzyň kemil innowasion enjamlary bilen enjamlaşdyrylan bu önümçilikde awtolog we teknikler üçin niýetlenen çalygy ýa önümleriniň dürli görnüşleriniň önümçiligi üstünlikli ýola goýulandyr. Liverpool aýatynyň däne utrabyň şäherine ýerleşýän döwrübap önümçilikde häzirki wagtda işçi hünärmenleriň 40dan gowragy zähmet çekýär. Ýakyn geljekde bolsa önümçiligi giňeltmek hemde işgär sanyny ýüze ýetirmek gözeňde tutulýar. Önümçilik kärhanasyna jemi 6 toparda mineral we sintetik ýağlar, ýagny ýeňil awtomobillar üçin hereketlendiriji ýağlary, senagat ýağlary şelekem senagat we owu hojalyk çeýnikler üçin niýetlenen ýağlary öňürlýär. Häzirki pursatda hususy kärhanada şiir ýa harit nişanly önümleriň 25 görnüşi taýýarlanýar. Önümleri dürli ölçekdäki plastik gaplary hemde 200 litr görümdäki demir çeleklere gaplanýar. Önümçiligiň ýoly goýulmagyna gerek bolan esasy çygymal Türkmenbaşydaky nefti gaýtadan işleýän zawodlar toplamyndan üpçünedilýär. Şelekemi önümlüň taýýarlanmagyna zerur bolan himik serişleri hyzmatdaşlyk esasyny ýurdumyzdaky içerki önümler bilen bir hatarda dünýäniň öňde barjy himik serişlerini önürjilerden satyn alýar. Hususy önümçilikde taýýarlanýan seneki ýağlary gaplamak üçin ýürütek plastik gaplary önürýän önümhananyň işiniň ýoly bolan onamy bellek geçmek gerek. Bu önümçilik bölümine 1 litrlik hemde 5 we 20 litrlik gaplar taýýarlanýar. Plastik gaplary önümçiligime kemil enjamlanan sadaşykly işine dayanýar. Döwletimiziň hususiyetçileriniň arasynda ilkinjilen hatarynda awtologlar we çeýnikler üçin niýetlenen ýağlaryň önümçiligine üstünlikli ýoly goýan bu döwrübap kärhananyň uly mümkinçilikleri bilen barlykhanasy bolup önümlüň hir ölçegi ýürütek hünärmenler tarapyndan berik gözegçilikde saklanýar. Yaponiýanyň, Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň, Ýewropa döwletleriniň ösen tehnologiýalar bilen enjamlaşdyrylan barlykhana şertlerini taýýar önümlüň hirini ýokary derejede seljermäge, himik düzümini çalt we takyk anyklamagy giň mümkinçilikler bar. Işimdigi barha öňe ilerleýän hususy kärhananyň azy bir zähmet köpçüligi eşreti zamanamyzda işlemäge, döretmäge, halal baýamaga dürdilen giň mümkinçilikler üçin türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadamyda hemde hormatly prezident we arkadagly gahrman serdarmyda egsilmez alkyşyny hem hoşallyk sözlerini beýan edýärler.